Medeni tepdelerinin ikinci günüň çäreleri Amangul Mämedow adynaky döwlet drama teatryna guralan giňerimli konsert bilen jemlendi. Bayramçylyk konsertine ýurdumyzyň welaýatlarynyň şeýlede Arkada we Aşgabat şäherleriniň medeniýet hemde sungat ustatlary gatnaşdylar. Muňa özi ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän asylly işleri, ýurdumyzyň awadançylygynyň berkitilmegi, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpsün edilmegi ugrunda edilýän tagallalary ähli halk hoşallygynyň aýdyň nyşany uruly. Edebi sazlyk kompozisiýa bilen başlanan konsertde ýerine ýetirilen çykyşlar ýurdumyzyň sadaşykly ötüşiniň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň wasfy bolup ýanglandy. Belent owada we senen aýdym sazlaryň joşguny tanslar bilen goşmagy konserde gatnaşyjylarda ýatan çykmajak täsirleri galyrdy. Häzirki döwürde ýurdumyzda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy, milli medeniýetiň götürülmegi ösdürilmegi we bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegi bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hemýeşelik unsur merkezinde saklanýar. Bu ortasyň o saatiniň kämillik derejesiniň ýokarlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Medeniýet we sunga dogry boýunça dürli bäsleşiklerin geçirilmegi, sanly seneleriň hormatyny döwlet konsertleriniň gurulmagy, ýaş dehinleriň täze nesliniň döremegini, sunga saatlarynyň döredýän eserleriň kämillik derejesiniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Ýurdumyzyň dürli künjeklerini ähli zerur şertleri özünde jemleýän medeniýet merkezleriniň ýürüýte sungat mekdepleriniň konsert meýdançalarynyň döredilmegi milli sungatyň ösüşiň täze derejesine çykmagynda ähmiýetlidir. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe türkmen halkynyň milli medeniýeti we sungaty halkara giňişliginde münasip orny eýelýär. Dünýäň dürli ýurtlaryna Türkmenistanyň medeniýet günleriniň geçirilmegi, türkmen halkynyň milli däpleriniň we öz bolşy sungatynyň wagt edilmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Medeniýet tepdeleriniň şäherlerine guralan konserde gatnaşyjylar özleriniň belent owallary bilen hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza bolan hoşallyklaryny beýan etdiler. Konsertiň dowamynda häzirki zaman estrada aýdymlaryna we nusgawy eserlere giň orun berildi. Olaň sadanlaryň we tansçylaryň folklor toparlaryň joşguny çykyşlary bilen goşmagy konsertiň täsirligini artdyrdy. Tomoşçylyň şowkunly el çarpışmalary başladanylaryň çykyşlaryna berilen ýokary baha ýokmunda kabul edildi. Köpetdaň etegindäki ajaýyp künjekde ýerleşýän Arkada şäherine geçirilýän medeniýet tepdeleriniň her bir gününiň şahatlykly pursatlary betlenýänligini bellemek gerek. Konsertde çykyş eden sungat ustalarynyň aýdym sazlary täze şäheriň ýylatynyň we onuň mehmanlarynyň ýüreklerini joşdurdy. Konserde gatnaşyjylar häzirki döwürde geçirilýän dawralaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsün edilýänligi, olarda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm ähmiýeti bolan medeni şäherleriň ägirt uly ähmiýetiniň bardygy üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Bu bolsa bagtyar elimiziň mehriban watanymyza bolan ähli halk söýgüsiniň aýdyň nyşanydyr. Aýdym sazda çykyşlarda Arkada şäheriniň gözelliginiň, ýurdumyzyň awadançylygynyň we gözel tebigatymyzyň wasfy etirildi. Muňa ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň münasip derejede dawralandyrylýandygyny görkezýän hakykatdyr. Agly berligi, bitewligi we bilelikdäki asylly tagallalary wasp edýän çykyşlar kalplary joşdurdy. Konserde gatnaşyjylar tans toparlarynyň çykyşlary bilen goşguly dowam eden aýdym sazlaryň täsirine hoşallyk bildirdiler. Sungat ustalarynyň ajaýyp çykyşy ötüşleriň belentliklerini tarap bede wady bilen ynamly gadam urýan ýurdumyzyň ötüşleriniň, merdana halkymyzyň gadanýan zähmet ýeňişleriniň senasy bolup ýanglandy. Nurana şäherde geçirilýän medeniýet tepdeligi uly joşgun bilen dowam edýär. Şöhretine sunmadı